zamanıdır. Aydın ağır namussuz yigdi. Bugün onun zamanıdır. Yığsın Karun gibi mallar, hazina boş döwranıdır. Ah, neylayin bagtym gara, yürek bağrım bollu para, arzymaydın söwer yara, bu derdimin dermanıdır. Çaşdy gızykly bazarym, artdy gün günden adarym, kesmez bolly şul nadarym, alnyny dağ dumanydyr. Ýalňy ýeterden roýuny görüp, gelip men hyýbadan ýörüp, çöl içinden bedew sürüp, geldim hakyň fermanydyr. Magtym uly, derdin ayan, bar nazap kıllyň beýan, diliň ýygsen bardyr ziyan, akıl onuň hayranydyr.